İsa bilen şagirdleri Yerusalim'e goloylap, Zeytun dağının eteginäki Beytfac we Beytaniya gelenlerine İsa iki şagirdini yollap olara öňüňizdäki oba barın. Oba giren ýeriňizde daňylygy duran taýhar taparsyňyz. Onuň üstüne şu wagta çenli hiç kim bilen näler. Onu çödüňne bäri alyp gelin. Eger biri sizden näme üçin onu çözýärsiňiz diýip sorasa, oňa bu taýhar Rebbe gerek. Onu basym ýzyna iýberer diýip aýdyň diýdi. Şagirdler gittiler we köçede bir gapynyň agdyna daňylygy duran taýhary tapyp onu çözdüler. Ol ýerde duran bir näçe kişi olara "Näme üçin taýhary çözýärsiňiz?" diýip soradylar. Olar da İsa'nın aýdanyny aýtdylar. Onsoň ýanky adamlar olary goýup berdiler. Taýhary İsa'nın ýanyna getirip dowanlaryny onuň üstüne atdylar. İsa da taýhara minni. Köp adamlar dowanlaryny, käbirleri de ağaçlardan şaha kesip yola düşediler. Öňden barýanlar we izdan gelýänler Hudaýa övgüler bolsun, Rebbiň adyndan gelýäne alkyş bolsun. Atamyz Dawudyň goloýlan paçalygy gutly bolsun, göklerde alkyş diýip beýgirşýardylar. İsa Yerusalim'e barıp ibadathana girdi. Daş töweregindäki ähli zatlary gözden geçirdi. Sonra gün giyjigip barýanlyk üçin 12 şäherdi bilen bilelikde Beytaniýa gitdi.